Sen dilinin adına yürükenler ödeler, adışım bana atalar. Yine ağlar kıyıkı sen hakta. İçim yanıp duruşunu veremem. Seni uyan yok düşünüveremem. Gururlara ananıp savaşsamam. Şunu da senden hiç ayrılaveremem. Böyle yamanlayanın dili edil doğdu yani. Şoň üçin gülü ýüregimiz bu ýaly. Ýöne ýaraşýas aýrylma mümkin. Ýalancıda ýaradylan ýegeçe ýaly. Gıybet geçler eşdilýärmi? İşiňiz gepden ibaretmidir? Biziň ışkymyz köne kulbemiş siziňki mermer imaretmidir? Keramatlydyr saňa bolan sevgim, hak bilýändir hakyky duýgum. Sen bir çekdirmäými gaýgy, jebirje baýyp ýetem gaýgy. Seni mervet, meni mervet, bilseň illeň dilinde şeýle bir erbet.